Türkmenistan İran bilen aradaky gaz dawasyny halkara arbitraj suduny ýeňiş gazany. arbitraj sudunyň çykaran kararyny görä İran 2007-2013-nji ýyllar aralygyna Türkmenistanyň satyn alan gaz üçin aşga 2 milliard dollar möçberini pul tölemäge hökm edildi. Bu barada Financial Tribune nesiri xabar berýär. Yöne İran metbuotuna suudun çıkaran hökümü bülön bağlı gapma qarşı xabarlar var. 29. yurna İran'ın nevit ministerliliği beyanat çap edip düyüviş ve sari deyirleşiyen hal karar bitranj suudunu Türkmen İran gaz davası boyunca 24-nji ýuwunda hökm çykaranyny maglum etdi. Şeýlede beýanatda suwdun kararynyň taraplaryň razyçylygy bolmazdan bir taraply näşgär edilmegine ruhsat berilmeýändigi aýdylýar. 29-njy ýylda Iranyň döwlet ýetirgiçiliginde pres, TV näşri halkara arbitrajyň täkrarany türkmen gada jerimi törmäge hökm edenligi barada çykan habarlary Iran häkimetleriniň ret edýändigini habar berdi. Iranyň Nevit ministrligi duşanmy güni çap eden beýanatyny bu iş boýunça taraplaryň hiç gaýtynyň ýeňiş gazanmagyny öňe Türkmenistan'ın enerji resmileri halkara arbitraj sudunun Türkmenistan'ın peydasına çıkaran kararını tesbirlemeyer. 30. yılın azadlık radyosu Türkmen iran gaz davasının neticeleri boyunca Azad Evropa azadlık radyosunun Iran kulluğunun Radyo Farda'nın direktörü Nyusha Vilen Fökbettöş we do not have that much of detailed information because the information which is uh, being broadcast from Iranian sources Bu bizde o diyen maglumat yok sebebi Iranyň media serhişdelerini ýaýradýan maglumatlary biraz gapma-garşy Iran hökümetinin eýeçiliginä köre resmi Irna habar agentligi halkara arbitraj sudunyň Irany Türkmenistany 2 milliard dollar möçbürnü tölü tölüw türmäge hökümet edendigini Bu tölüw Iranyň 2007 2013 nji ýyllar aralygynda Türkmenistanyň satyn alan gazynyň tölüwini ödeýiş üçin alýar diýip olaýtdy. Ýöne Iranyň Türkmenistany tölümeli tölüwiniň jerimi diýýär ýa-da Şeýle de onuň mukdary boýunça biri-birine çapraz gelýän maglumatlar bar. For example, Iranyň bir gün soň duşun bu Iranyň ýarym resmi Javon Nesri bu mukdaryň 2013-nji ýyla çenli ýerlen gady 500-600 milyon dollar müsbörünü düğünü xabar veriyer deyip Radio Fardanın direktör aytti. What yani bu mesele boyunca İranlı çeşmelerin beriyen anık bir mağlumatı var. Yani halkar arbitraj suudu bu iş boyunca hüküm çıkardı ve İran bu davada utuldu deyip Niyusha sözünü koştu. Ene agdalian tölöge Iranyň Haçan boyunyň heýli şertleri tirdi Türkmenistany tölüjekdigi. Türkmen häkimetleriniň Iranyň geljek 2 milliard dollary halkyň haýfy we sarp etjekdigine ma'lum galýar.